Arapça şıgri sizin huzuruňyza aýdyp eşitdirjek. Yetime haqiqi, yetim, haqiqi yetim kim? Ahmet Şawqi Araplyň ulukan şairi şeýle fermaýş etýär. Leysel yetimu men intaha abawahu men hammel hayati ve khallafahu dalila. İnnel yetime huvellezî telqâ lehu ummen tehalled ev eben meşgûla. Yetim bir adam ki ejesi, kakati dünýäden geçipdir we onu diýirligiň we ýaşaýyşyň hiç bir peýdatyny bermäni dünýäden geçen kakati ejesi dünýäden geçip hiç zatsyz delil bolup galan adam ol yetim dädir diýen. İnnel yetim huvellezî telqâ lehu ummen tehalled ev eben meşgûla. Haqiqi yetim, çynnan yetim bir adam ki ejesi ba, ejesi aslan işi ýok. Namaz oky, Kur'an oky, edep ber, terbiyet ber. Ey oğul, şu mobaili, şu internete girýän, oyun oynayan, bir azajyk wagtda ahlaga edebe wagt koy, gel ewredeyin diýen eje bolmasa we eben meşgûla, kakad öz işine, oğlanla kakasda işi yok oğlan bilen, ocağı oğlancık gyzla kakasy ejesiniň bolanyň näme haýry bar? Olara emr ma'ruf nehyez münker edip durmasa, wagtlaryny bölüp durmasa, şu wagt gaty kynçylyk zamanyna her eje öz işine, her kaka öz işine meşgul bolsa, oğlanla eline de bara bir däne mobil alyp bersele, ýa başga her bir zadyň üstüne barmaklygy mümkin. Kahiş çekek ki oğlanlygyňyza bir az wagt goýun. Ejesi ba bolup tuka, kakasy ba bolup tuka.